Salam, qadrli vatandaşlar. Salam, mehribany ilişler. Men şu gün size bir zat görün vermekçi. Sebebi bir gepleşimizde bir vatandaşımız soru veripdir. Näme üçin şu görüşde diye, näme üçin niye Türkmen hemmesem Türkmen bolyn diye taşerut daqlar diye görüşýär diye. Ine taşerut oturanlar diye şolar görüşýär diye, näme üçin prostoy halk görüşenok diye. Ine siz opozisiýalar gözüňiz tutýar da. Näme üçin niye şolar görüşýär diye, şolaryň maksady näme diye. Men ştada düşünürüm gelýär da. Halk, prostoy halk ine şoňu nem düşünürdim men. Ýöne TikTok'y köpler görýän näler. Ondan ol TikTok'da biz ýazgymyzy bir nime YouTube'a goýmadyk. Şoň üçin men şu soraga jogaby şeýler ak berdim onam. Ine gaýtalap bereýin. Nida şurtda men şu Türkmenistanyň gelemde bular ýaly arasy tozansyz daşdygyryň ýaşyl uzy oturan dip ýurdam boljak eken dip geň görüpdim de. Ene şonu şu wagt men size görkezmek üçin ýürüte çykdym. Şu hemen şu soraga jogap bereýin. Hemen daşyryklardan ähiliki durmuşlaryň bardygyny size aýdaýyn görkedeýin idim. Ýaşyl daşdygyryklar, şular ýaly döwletim, şular ýaly ýurdam bar ekeni dip bara men hayran galym. Ne şu owa ne şu şäherimde de adamda ine şular ýaly ýaqyn bolsa bir 2-3 hepde bolanlar şular ýaly altyapy ýasadylar täzeden. Bolksam bardy. Ýöne bunu täze goýdular. Soň ýollar bulam mujurdy. Çaňap ýatan ýaňky gadyp atyp işlediler de. Onuň çagyl dökdiler. Olam tozap ýatyrdy. Onuň soň ýedinem şey dip asfalt edip gitdiler özleri. Öz bulaşdyran zatlaryny özleri düzedip gitdiler. Altyapylaryna etdiler. Ýani kanalizasiýony nemelerem geçirdiler. Täze tehnologiýa boýunça işlediler gitdiler. Ine bu konuslarına malk gitmeýänlerin tek täze nesbiýe edilýär. Orta bir hepde bolanlar gutarana. Men bunu näme üçin görkezýän ine? Meselem taşerutda oturan biziň watandaşlarymyz näme üçin görüşýär? O soragy beren neme diýen manyda soragy berdi. Siziň diýdi, amajyňyz näme? Siz näme üçin görüşýäňiz siziň diýdi. Bir wezipe paýlanşyk. Näme niýetiňizde şular ýaldat bamy? Näme üçin görüşýäňiz? Prostoy halk näme üçin görüşenok diýdi de. Näme aýtjakladym. Vatandaşlar daşdygyrykda ene görýändiňiz. Iýim salalyk gülýäli şu keypin ýokam bolsa şeýdip taşary çykýan bolyn keypin göterilýär. Şeýdip bir kruk aýlam çykýan bolyn. Ya bolmasa keypin ýok bolsa magazyna çykýan. Supermarket bolsun, beýleki magazynlar bolsun tapagy ýok. Isleýän magazyna çykýan bolyn bir keypin göterilýär da. Sırada deňeşdirme kelläňe gelýär. Näme üçin Türkmenistanyň halky helak bolup bir döwüm çörek üçin birgiden özüçe bary ýok adamlaryň minnetini çekip ölüşüp, gyrlyşyp, oçura durup şeýdip çörek ýejek bolýar pahyerler. Ýani näme üçin sen öz eşek ýaly işläp gazanan öz halalja rahmetiň bilen gazanan puluňy sen alyp bilenok näme üçin? Näme üçin? Näme üçin bankomatlar boş diýerler? İşlenok ya pul verenok. Näme sebäpden? Ama oturup pikir edýäňde, nime şol soragy beren
adama şeýle jogap berýän. Bizim yurdumuzda Türkmenistan vatandaşlarımızın köpüsi öz obasından ya öz etrafından, öz vilayetinden daşary çykyp görenoklar. Şoň territoriýasyndan daşyna çykyp görmedik adamlar ken. Türkmenistanyň içinde olaryň ne ýolu serişdiler we ne olaryň bilede pul we ýene bir gezmäge de pullar ýok, bir hepdelik aýdaly Ýewropa gitmäge ya Türkçe bolsun, Arap döwleti bolsun hiç ýyly ýagdaýlar ýok. Şolaň şu ýerlere gidip bir hepdejik pinjalmaga ýagdaýlar ýok. Ýöneköy zat çağalaryny Aşgabatda gyza parklara gezdirmäge de ýagdaýlar ýok. Şolaryň ene şunu ýaly onuň şo durmuşda ömrüni şo durmuşda ýaşap ýören adamlar nireden bilsin. Başka yurtlarda da başka döwletlerim ýaşaýyşyny olar nireden bilsin. Ha? Nähili bilsin olar? Deňeşdirmäge zat barmy? Ýok. Näme bilen deňeşdirsinler? Şonuň üçin şol ýaşap oturan ýurduny, durmuşyny şo ýerdäki halk normalny durmuşdurýdy. Normalny zat durýdy. Atlyna öyle däle. Ene ben şu özüm hakdaýdymda şu ýurda gelemde hayran aldım. Beýle taş döwrekler ýamýaşyl. Her hiljek owadan gülleri soğutýar. Baglyk, kuşlar ömrümde görmedik kuşlar gördüm men şutak gelip. Ýerlen turup bir saýrap bir oýarýarlar da sen bolyn keypin göterilýär. Oturup men özüm aýdýan. Sebäbi menne deňemäne zat bar. Şu vatandaşymyza sorag beren, vatandaşymyza illenýän. Menne deňemäne zat bar. Daşary ýurtda ýaşap ýören adamlarda deňemäne zat bar. Türkmenistan bile bile. Şu Türkmenistan deňemäne zat bar. Ana şol sebäpden biz göreşýäs. Bizim oturan şol ağaç, bir garny dok halkymyzam şu durmuşda ýaşasyn, şular ýaly durmuşy görsün. Ýollarym açylsyn. Türkmenistanyň içine düzeltmeli. Ýa-da şular ýaly edip owadan jennete öwürmeli. Bir eşdäňmi häzir? Men güllemän bir minut durayyn. Şu kuşlaryň sesini diňläň. Ene, integram bu günür tanlaş var. Ýerden diňleseňiz, ol kuşlaryň sanyny bilemok, näçe sanyny kuş bardyr bilemok. Ýöne ene biz kışrak kış wagtlary kuşlar aç bolmasyn garam epes bolýar da bir 30-40 santimetr käbat 50 santimetr bolýar garlar. Ýerde ýatýar hepdelep onuň şu kuşlar aç ölmesin diýip biz karmuşkamyz bar ýürütü. Magazynlar iýim satýar halta kuşlar üçin. Şolara guýup berýär, karmuşkada gelýär pahylar. Kuşçagadlar özleri imitlenýärler. Onuň ferede oturýan ony kuşlaryň sany şo ýerde 10-15 sany sort kuş gelýär da hayran alanmaly. 10-15 sany kuş gelýär sort ütgeşik sortly. Ine cennet vatandaşlar, ine cennet diýip şular ýaly ýere aýtsaň bolýar. Ýöne men ol hökümetiň ýene işlerine zat sözüm ýok, aýdy biljekler şu wagtky bolup geçýän zatlary meselem politikada nämeler bolup geçýär. Ya bu wagtky prezident näme işler edýär? Nämeler goýýar? Olam bir marionetka häzirki правительствоň elindäki onu etdiseler edip goýdyseler goýup oturan bir zat oturtma kurjak. Yani men ýurdy yamanlamak islamokda şu wagtky realny bolýan zatlary aýdyp berýänler. Onuň näme? Şo ýanky deňeşdirmäge gelemizde, ýygyna deňeşdirmäge gelemizde.
ine şular ýaly ýurtda kimin ýaşasy gelenok ine soraw siziň özüňize kontr ýanky argument siziň özüňize soraw kimin ýaşasy gelenok ine şular ýaly ýurtda aýdyň hemme adam bolçuluk işleseň hawa sana aýlyk berip dur minnet çekmän hiç kimden minnet çekmän öz aýlygyň öz bankyna geçýär özüm bankyna geçýär barýan islam matyň islam suwmaň alqaýdy bilýän o ýerde basaşyklyk ýok ölçüklik ýok hawa islam tipinde jaýym al bilýän salwan bilýän ya islam maşynyny alwan bilýän hawa satwan bilýän hiç kimin işi ýok sen kapyňdan basseýn gur jaýyň bir etaşlydyk gur iki etaşlydyk gur hiç kimin işi ýok ya sen biznes aç özüňe islam ýerinden firma aç hawa fabrika aç başarsan ol sen öz işiň nalog diýip pajarny gelip duranok ya bir polisiýa gelip duranok üstüňe häkimlik gelip duranok mähkemä adamlar gelip duranok edenetlik islam adyny edip ýörmeli ýöne zakonyň ramkasyndan çykmalylar sen zakyna послушный adam bolsaň ýoluňam açyk etjek işleňem ap aýdyň islam adyny edip bolýar ine men şo watandaşymyza şeýlerak jogap berýän biziňem şol oturan owatyndan çykyp görmedik Aşgabatyň nämedigini bilmeýän raýon sentrler görmedik watandaşlarymyza ömrüni şeýdip ütirýän adamlar bar men öz garnaşlarymdan bilýän şo ata-babalarymdan bilýän ömrüni öz owalaryny taşlap şu raýon sentrlerde gidip görmedikleri bardy hayran alaýmaly ana şolaram şular ýaly durmuşy görsün ölmäkäler şular ýaly bir ýaşap bolýan ekeni ol biziň bu durmuşymyz Allah'ın eline zat deyip oturmak ol ýalňyş zat. Ine şular ýaly ýola ýakyn goýulanmaýar bolýar da. Ine şular besplatny mut alyp gidip berdimek şo ýola çykaryp goýulsa. Ine ýanky mesele gelsem şol watandaşlarymyza biziň bu Allah'ın işidir biziň baňlaýymyza zatdyr bunu görmeliler biz hökman ya Allah'dan öňe geçip bolmaz. Hawa biziň elimizdäki zat dälbi biz bir ýerde bir ýalňyş iş edenler bir günah edenler şoňa da Hudaýyna bize göz görkezýänler durmuşymyzyna şoň üçin şeýle bolanlar ýani daşdy görüpdäki bağlar otlar görmek bolup oturan otlar urap oturdy bu zatlarymyz Allah'ın işidir diýip bir dine nimetýän adamlar bar şolaryň men dine tersine isat diýjek bolmok ýöne şol adamlaryň düşünjesiniň ýalňyşdygyny aýdasym gelýär. Şol düşünjeler absolutny ýalňyş. Allah'ın eline zat. Ene her kim öz eline zat. Meselem oteketiňize otek güleketiňize gülek. Suwmar awa hemme zatlary sistema gurulsa, dogry düzüp gurulsa hemme adam ýörep durýar. Ne şular ýaly adamlar. Men size şunu aýdaýyn diýdim. Şo näme üçin daşary ýurtdaky adamlar diňe şolar göreşýär diýen soragy. Eme şeýlerak jogap berýän. O taýda wezipe paýlanşyk ýa bir zadyň ışygyna düşüp kulun ýa wezipeň ışygyna düşüp etjek adamlar däl. Daşary ýurtdak oturan adamlar gaty gowy gazanýarlar. Olara wezipe de gerek däl, olara pulum gerek däl, olara şan şöhret adam gerek däl. Diňe şu garyp bir garny dok bir garny aç halka nefsiň agyryp şon ýaly dilýär. Ana şulara mene görsün şular ýaly gowy günler diýip edilýär. Ine şoň üçin göreşilýär. O soraglar berýän adamlaryň ýa bilgeçli berýär şo soragy ýa-da hakykatdanam bir bilmän soraýar şonu. Akly yetmän şoňa bilmi kellesi şol zatlara çatman
Şonun üçün beri yaşa soruları. Men her şeyle pikir edyen. Olar ýaly sady bir prostoy soraw berip bolmada. Düşünmedi ýaly näme ataydy. Näme üçin şu daşary urtaqlar diňe göreşýär diýe. Bir de öz garnaşlamyň, tanışmyşlamyň şey dip korçulukda, gıtçılykda ağaçalaňa çolup ýaşany göresimiz gelen ok. Bizim yüreğimiz çıdan ok şu zatlara. Ha o. Her kim goýunna ýaşasyn. Şu dünýä inip durmy. Diýmek olaňam hak bar. Biz ýaly deňine ýaşamana biziňki ýaly cennet ýaly ýurtda ýaşamana olaňam hak bar. Şu Türkmenistanyň içine nişler ýaly düzetmeli. Başka döwletleriň derejesini şu derejeye ýetirmeli. Nämen aýtjak zadym, gaderli watandaşlar. Ya men 1-2 kilometr ýörendirin. Birazcık ýad etdi. Bolýa. Ýene görüşür, sag bolun.